Peygamber Hudaý Aleyhisselam şunu öwredipdir. Yimlik gazak oğlan İbn Abbas radıyallahu anhuma. Abdullah diyen, Abdullah ibn Abbas. Abbas da Peygamberin ağası, bu da şoň oğuljygy. Yimlik gazak 8, 9, 10 ýaşynda bolan. Peygamber Aleyhisselam'ın eşeği bilen bilece var ýerler, Peygamber 20 minitdir. Şonda Peygamber şoňa öwretdi ýa, şonu yimlik gazak oğlana öse etiqadyny doğrulamaly. Ya golam, ey oğlanjyk di. İnni uallimuka kelimatin. Yenfa'uke men taňa bir näçeni kefewre deýin, taňa peýda berer. Awwal nam ihfazillah yahfazka. Allah wa rabbul Allah sen gorýar. Odan öwretýän ýetgadyny. Halka wa rabb bilen näçelim näparum diýe halka wa rabb bolbermendir ogul. Ýa-da wa rabb bolbermendir, beýle gat tutup bermenlerdir. Peygamber näme diýe ihfazillah. Allah wa rabbul Allah sen gorýar. Ihfazillah tajidu tujahak. Sen Allah wa rabbul Allah'nın mededini, nusratını öwünge görersin diýe. Wa'lam min bil annal ummati eger tamam şu yerin gözündäki ansızlarlaryň hemmeti üýse ala yenfa'uka bi şey. Kesaňa peýda berjekler. Sen işin dogulajaklar, sen toyun dogulajaklar, sen falan başga hanacaklar. Lem yenfa'uka bi şey. Peygamber diýe hiç kim taňa peýda beripdir. Meger ordadyky Allah mukadder etdir. Allah tede bolýar ýokam bolmaýar. Wa annal ummati eger kull ansızyn üýse ala yadurruka bi şey. Taňa zarar berjek bolýar Allah. Hiç kim zarar beripdir. Meger Allah demedi. Ýa-da yimlik galyk oglana şey etiqady telgin etdi Peygamber Aleyhisselam. Keden Hudaý bilen bol, Hudaý sana kafi. Sen Hudaýa wara ýaşa, Hudaý seni gorýar. Älim jahannam ümidiň ol, Hudaý isländen dogry sen işin dogrulanýar. Hudaý islemede hiç sen işin dogrulanmaýar. Asıl sen defeden çödülmeli.